Türkiýede bolýan raýatlarymyz üçin günnelik durmuşda iň köp gyzyklanýan meseleleriň biri hem ynanç haty almak. Ynanç haty halkyň arasynda rus dilini aýdylşy ýaly dowernist ýa-da türk dilini wekaletname diýip giňden ýaýraýan we iň köp gerek bolýan resmi namalaryň biridir. Efem ynanç haty nerden we nähil almaly we Türkmenistana talaba laýyk uğratmaly. Bu soraklaryň jogaby hemmelere gyzykly bolsa gerek. Raýatlarymyzyň wagt ýitirmezlik hemde iki gezek çykdaýjy etmezlik üçin bu barada dogry anyk maglumaty we ýetirýär. Hormatly Türkiýede bolýan raýatlarymyz, eger-de siz Türkmenistana awtoloňy we Türkmenistana gelmeden satmak üfleýän bolsaňyz, ýa-da jaýyňyzy satmak we hususlaşdyrmak üfleýän bolsaňyz, onda siziň ynanç haty bermeňiz zerurdyr. Ýa-da ýollaryň açylyp başlamagy bilen çağaňyzy Türkiýe ýa-da beýleki daşar ýurtlara alyp gitmek üçin hem ejesinden ýa-da kakafyndan ynanç hat zerurdyr. Gazet işleri üçin we beýleki işleriňiz üçin ynanç haty gerek bolup biler. Eýsem munyň üçin näme etmeli? İlk üfleýän maksadyňyza laýyk ynanç haty taýýarlamaly. Şonda Türkmenistandan ynanç hatyny soraýan edaradan bu barada anyk maglumat alyň. Şol taýýarlanan ynanç hatyny notariusdan tasdiklatmaly. Türkiýanyň notarius edarasyndan alynan ynanç hatyny Istanbul şäher häkimliginden ýa-da siz haýsy şäherde bolýan bolsaňyz, şol ýeriň şäher häkimliginden tasdiklatmaly. Türkiýede hem belediýe hemde walilik diýip iki edara bar. Bu ýerde göz öňüne tutulýan edara walilik. Istanbul şäherindäki raýatlarymyz üçin bu edaranyň doly ady Sirkeci'de yerleşen İstanbul Valiliği Hukuk İşleri Şube Müdürlüğü bolup durýar. Ýagny İstanbul häkimliginiň Sirkeci diýen ýerde yerleşen hukuk işleri boýunça bölüminde tasdiklatmaly. Ol ýerde iki aýry ýerden möhür we gol çekdirmelidigini unutma. Tasdiklanan ynanç hatyny terjime etdirmeli. Şonda Atawatan Terjime Merkeziniň bu ulgamdaky terjimesinden peýdalanyp bilersiňiz. Terjime bahasynyň hem amatlydygyny unutma. Inni eliňizde türkmen we türk dillerini taýin resmi namalar bar. Bu resmi namany 19 Amerikan dollar möçberindäki ýygmany töläp, İstanbullaky Türkmenistan baş konsullugyna tasdiklatmaly. Eýsem munyň üçin nämeler etmeli? Munyň üçin konsullugyň saýtynda uzak aralykda konsulluk hyzmaty diýen bölümde bellenen arzany doldurmaly we şu resmi namalary goşmaly. Ýagny biometrik pasport, zagran bir sany nüfusy. Wagtlaýyn ýaşamak barada ygtyýarnamasy ýa-da işläp ýaşamagy ruhsatnama nüfusy. Gol tasdiklanan ynanç hatynyň asly we nüfusy. Konsulluk ýygymy üçin tölegi. Türkmenistanyň Istanbul şäherinde tasdiklanan resmi namaňyz Türkmenistana taýinlanan resmi nama ýaly hukuk güýjüne eýedir. Hormatly tamaşaçylarymyz, Atawatan Terjime Merkeziniň häzirçe ýüzlerçe raýatymyzyň ynanç hatyny terjime edilmegine hyzmat berendigini hasaba alyp, ynanç hatyny talaba laýyk terjime etmek we beýleki maslahat ulgamyna Atawatan danışmanlyk kampaniýasy bilen habarlaşyp bilersiňiz. Atawatan Terjime Merkezine beýleki resmi namalaryň hem terjime etmek boýunça hyzmat alyp bilersiňiz. Habarlaşma üçin 532 401 71 52 530 251 36 73